şeytan-ı la'in Allah'ın dostlarının birinin yanına gelipdir. Haysi Allah'ın dostu Hazreti Gavs-ı A'zam Mahbub-ı kalbim Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise sirruh. Şeytan şom görünüp duran göğünü doldurup ey Gavs-ı A'zam deyiptir. Men Huday taraftan geldim deyiptir. Sen bir büyük pir oldun deyiptir. Kan ibadet ettin. Kan adam elinden tövbe etti. Kan adam elinden Müslüman oldu. Sen indi namaz okuyup görme deyiptir. Şeytan ağlayacak oldu. Gavs-ı A'zam Mahbub-ı kalbim Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise sirruhunu. Aham Gavs-ı A'zam fikre ediptir. Sen Allah taraftan nersen şeytan mı olmalı deyiptir. Onda nämeden aydiyan deyiptir. Eger bir adam kan ibadet etmegi bilen, eger bir adam Hudaya yakınlığı bilen, eger bir adam ulu dereceliği bilen, namazın etbermek, ibadetin etbermek doğru bolsaydı, Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek ahir ömründe bar üstünden su akıdıp namaza gaşin uğrayacak bolmordu deyiptir. Men yirdi Resulullah aleyhissalatu vesselam yirdi deyiptir. Vakti ki şoň Resulullah aleyhissalatu vesselam wa'bud rabbaka hatta ya'tiyekel yaqin ta ruhun çıkyança Allah bendegiydi kamil bolly baytdi. Resulullah şi emri Allah eden bolsa bir yerde olmaly deyiptir. Şeytan tozanmaly gidapdir yani. Yen aydin din urrunşy. Milleti, döwrügi, başga töwrükleri gözläp özümüzi ağlamalarla. Bir ağlan bilen gurruna yankıvurun. Ay men diş, ay men dünyam oňya ya oňmaya. Dünyan gurruna imanın gurrunu kıştırıp imanını der. Ya men yüreğin saf. Ya meselen bir tofarla katı tutup yürümüllerdir diye aytdiya deyipdi. Dinin goşaldamı. Katı tutar mı diyen ki doğru ki birdik doğru. Huday katı tutmadık yerde sen katı tutma. Hudayın makam tut diyen yerini katı tut. Näme urun oldu? Ay beter katı tutup yürümelerdir değil ya da kade. Hudayın katı tutmadık yerini sen katı tutma. Ama Allah'ın katı tut diyen yerini katı tut. Onun bunun yüzüne kalma. Yeni bir var aydeyin. Allah Teala'nın katı tutup yürümen diyen zatını katı tutma. Bu Huday katı tut diyen zatını katı tut. Asıl Müslümançılıktaş. Asıl iman görürünüş. Mesela iki tane misal getirin. Hazreti İmam Ahmed ibn Hanbal aytiyada 4 mezhebin birinin başı. Hanbali mezhebinin imami merci'e taklidi. Hazreti İmam Ahmed ibn Hanbal aytiya يعجبني أن يكون للرجل ركعات من الليل والنهار معلومة فإذا نشط طولها وإذا لم ينشط خففها. İmam Ahmed ibn Hanbal aytdiya ne kadar qawzat diye bir adam gece gündüz bir 2 rekat 4 rekat nefil namazı bağ olsa aham havası kök vaqta şonu uzuqraq okuyor. Havası yok vaqtında, yadav vaqtında, işi kan vaqtında, yetişmeyen vaqtında yengilce okuyor deyipdir. Yine din gurrunmuş. Ama ne gece teheccüd okuyor, geceğinrak saat 11-12-1'de gelipsin. Yatacak vaktin 2 rekat okuydu yatıyor. Huday bir de parz etmendir de amanı teheccüd namazı, erti namazına otur. Şayet teheccüd otursan qaytam erti namazdan qaldın. Hamanı misalaydı yani. Şuulim gece uzak behterin fırsatta teheccüd namazı. Barıp saat 5'in dövrüğüne danat diye. Saat şu mahal 7 olsa, 8 olsa 5'e çeli ne kadar vaqt var? 9-10 saat vaqt var. Havan kök vaqtını kärrä oky. Uzoğraq etdi ki Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün teheccüd namazına Suriye Bakara, Suriye Al İmran, Suriye Nisa himmetini koşturdu. Teheccüd namazına. Bu bir gün qisqaca okuyupdur. 2 rekat, 4 rekat okuyakanı yine qişirip yatıptır. Enimiz Hazreti Ayşe diye. Ya doğdu havası yoktu diye.
Ine buna diýeli Hudaýyň gaty tutma diýen zadyn gaty tutup ýörmeliler. Hudaýyň gaty tut diýen zadyn gaty tutmak. Ya meselen fiqh Hanafide öz fiqhimizde. Mollalar bir okuyan kitabı var fiqh Hanafide Hidaye dip. Onun aýdýar قال في الهداية في الفقه الحنفي يقرأ بالراغبين كذا وبالكسالى كذا وقيل ينظر إلى طول الليالي وقصرها وإلى كثرة الأشغال وقلتها وفي البناية ينظر إلى حسن صوت الإمام وينظر إلى حال الوقت من الأمن والخوف شريعة كرنها شلا أمام نماذ قيانا الحم سورثني وذق قشر siz gowrak bolsa izinnäki üýpdiroldy hemme sowasy köp bolsa uzagrak okysyn diýipdir. İş wagty bolsa, bazaryň içinde bolsa, her kim jemaatdan galmaýyn diýip girip üýpdirip gitjek wagty bolsa, gysgarak okýasyn diýipdir. Adamlaryň ýadaw wagty bolsa, hemmesi üç bir iş etdiroldy bolsalar, halawas ýok bolsa, namazy musulman bolup okuyjak bolup okyp duran bolsa, ýeňirrak okýaga diýipdir. Ine din gaty tutma diýen zadyn gaty tutmasylyk, dinin gaty tut diýenler. Emma aýbun näme gerek nauzu billah, näme gerek diýip bijiri ýa-da wagt okyp ýörmediýmek, ine bir dinin bernamasyndan daşarda da. Dinin bir ýeňilden ýoly bar, şo taýyn ýeňiltmek. Dinin agyrdan mäkam diýen ýerini mäkamletmekde. Mundan aňyrda açyk misal näme bolmaly? Mundan aňyrda açyk düşündirilip aýdyryp ilgünden şu haýsy misal getirilmeli. Ama 5 wagt namazyň içinde mäkamdyr. Qadasyna da mäkam bol, 5 wagt adasyna da mäkam bol. Ya meselen ahirki bir kuştagaýdan tamam edeýin, günah etmek barada. Günah etmek barada näme çyk gaty tutup diýje, gaty tutmalylar. Adam ýalňyşar. Emma günahyny uzaklaşdyrmaz mı da maýdylýar da. Emma günahny näme çyk gaty tutup ýörüp ay bu çirek jawarlykdyr gaty tutup ýörme diýse, ol dinin tersiniň bernamasy. Delil näme? 3-4 heftemin nodal açyk geçendir. Bir günah yeni günah çekýär. O günah yeni günah çekýär. O günah yeni günah çekýär. Sen dinini ýykyp barýar. Ibadatyňy aýryp barýar. Gursagyň nuruny aýryp barýar. Soňram sen aňryk o 3-4 heftemin nodal bir misalyny aýtdyk ýene aýdaýyn. Bir alim adam Imam Agdamyň zamanynda aýagyny çerme bir lokur palçygyň kenarragyndan barýanmyşda habardarrak bolup barýanmyş, onu da aýagy taýyp sürüşip lokura giripdir. Indi çyk bolany elide watypdyr, köýnegde bulaşypdyr, bükülli tamam bolupdyr. Wesweýdan bolupdyr, türkmen Wesweýdan diýýär. Aham aýdypdyr şoň içinde ka. Ey adamlar diýipdir. Ben wezden diýipdir, günäde şijirek diýipdir. Ay bir azajyk günä bolan men näme boljak diýsen, aňryk bulaşyp gidersiň. Ýerek düşeniň bilmäň alarsyň diýipdir. Wesweýdan çylyk bolar soňram diýipdir. Ýene de belli zat adam ýalňyşar, uzaklaşdyrmaz. Emma ýanky ay şu bir gedeniň men näme boljak, ay bir günä näme boljak diýip oňa Allah namallarla gaty tutup ýörmeýdi. Yo men mäkam diýmer.